Hormatly prezident bilen Ahal vilayatynyň senat puduny ösdürmäni esasy ular hakyna kabul eden kararyna laýyklykda Ahal vilayatynyň Beherdin trawynyň Sinşowasyna bina edilen bagçy önümleriniň we meýweleň suwlaryny önerýän kärhananyň iş ümidigi barha ilerleýär. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň azadyny Akyapra Hojalyk Jemgyýetiniň bu hususy kärhanasynyň taslamy kuwatlygy bir saatda 8 tonna meýwe suwuny önermäge niýetlenip, ony Şweýçe döwletiniň Tetra Pak kompaniýasyna önerilen iň kämil enjamlar oturdulan. Kärhananyň işe girdilmegi bilen häzirki wagtda bu ýerde meýwe suwlarynyň birnäçe görnüşleri önerilýär. Gelecekde bolsa bu kärhanada ila tarapyndan köp islebilirliýän meýwe suwlarynyň has köp görnüşlerini önermekle gözeňde tutulýar. Kärhanada önümçilik bölümleriniň ikisinde has takygy, taýýarlaýjy hemde gaplaýjy bölümlerde ähli işleri häzirki zamany azyk tehnologiýasynyň iň kämil tilsimatlary arkaly ýerine ýetirilýär. Taýýarlaýjy bölümde dörli meýwe önümlerini ýürüýte garynlan goşulmagy arkaly meýwe suwlary taýýarlanýar. Hemde 7 gün ýen ýadgyly owadan gaplara gaplanýar. Akyapra Hojalyk Jemgyýetiniň bagçy önümleriniň hemde meýweleň suwlaryny önerýän kärhanasyna önerilen önümleri döwrüp enjamlaşdyrylan hil barlykhanasyna gözden geçirilýär. Kärhanada önerilen ýokary hili önümler ýurdumyň vilayatlarynyň hemde paýtagtymyň Aşgabat şäheriniň sowda nukatlaryna uğradylýar. Häzirki wagtda bu ýerde iş hünärmenleri 60-dan gowragy zähmet çekip, işleri çarşı esasyna alınıp barylýar. Kärhanada işgärleň zähmet çekmekleri, dynjanmaklary üçin hem ähli şertleri gözeňde tutulan. Pähim paýhas ummany magtumly pragylyny ýokary zähmet önerjiligi bilen garşylan bu kärhananyň ruhy bilen hem agbyry işgärleri dörejlikli zähmet çekmäge döwlet tarapyndan berilýän himayet gollawlary göwnüre galkynyp, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezident we arkadaşly Gahrman Serdarmyda özleriniň alkyş sözlerini hemde hoşallyklaryny beýan edýärler.